Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin 36. kısmetinde karar tapıp dus. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Sur dağında Gary Surda galdylar. Müşrikin tainki tapu talaşyny edip bolynça Üç günläp müşrikini Mekge hyly koşiş etdiler. Her bir ýoly beklediler. Her ýoly jüstüju etdiler. Her karwany agtardylar. Amma bihabar ezinki Pygamber aleýhissalatu wessalam bularyň tymşygynyň aşagynda Sur dagdady. Mundan bihabardylar. Allah subhanahu we taala öz pygamberini gorydy. We Hazret Abu Bekr Syddyk hem ýanlarynda. Zamaniki müşrikiniň tapy-talaşy halas boldy, irikdiler, üç günläp agtardylar. Bazam jüstüju bardy, amma awalky ýan däl. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Hazret Abu Bekre aýtdy ki, indi zamany ki bizler Surdan çykaryň. Indi wagty geldi ki Medinä tarap hereket edeli diýip, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Bekre aýtdylar. Hazreti Abu Bekr Syddyk awaldan gurşap goýandy işe. Owal aýdypdyk ki, Hazret Abu Bekr iki däne düýe bakyp ýör, kiläniň ýapragyny berýöte. Şol iki däne düýäni bolsa Abdylla ibni Uraýkyz Leýsi diýöte, müşrikdi özi, kafyrdy. Ana muňa teslim edip goýupdy, muny kiraýa alyndy. Meselem, günde mana şunça berjek diýip Abu Bekr Syddyk oňa wada berenti. Ol Abdylla ibni Uraýkyzam bolsa pul üçin wada bolan gününde Sur dagyň aşagyna bardy, iki däne düýänem alyp. Hezret Abu Bekr Syddygyň hanawadasam bar, hezreti Asma gyzlary ýanynda suw, nan, gerek zatlar oňýandyty. Bular bardylar Sur dagyň aşagyna, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hem Abu Bekr bilen Surdan düşdüler aşak, düşenme gijeti. Düşenme agşam Rabiýalawalyň awwal günüti we hemçilen hijri ýaňky şemsi hijri kamaryňam awwalyn günüti, hijri ýylyň. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gije tarafdan hereket etdiler, Abu Bekr Syddygam bar, Uraýkyz bolsa ýoly görkezýärdiler. Syrf rahnamalyk etmelidi. Bul Abdylla ibn Uraýkyz Medinäniň ýoluna beter beletdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam buňa aýtdy ki, Sen bizleri şrakam bir ýoldan alyp bar ki, merdim o ýerden ötüp geçmesin. Merdim ötmýon, naşynas ýerden bizleri alyp bar, walaw ki uzak bolsadam diýdiler. Abdylla ibn Uraýkyz Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam gepini alyp awal Ýemen tarap alyp gitdi. Ýemen tarap hyýly ýöridiler, Ýemen tarapdan soň pes dubara sahile tarap ýöridi. Sahil Gyzyl derýa tarap. Ana şödüp derýanyň gyrasyna, bahryň gyrasyna ýetişdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam we Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu we hanawadasy beste düşenbe gije safar etdiler. Hiç oturman, dem alman gijäni pura ýöridiler. Ertesi düşenbe gün. Düşenbe gijäni mükemmel ýörip, düşenbe günem ýarym gün takryban ýörintiler, safar edentiler. Ana ýarym gün ýörinden soň, hemme-de hasta boldy, ýadadylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýadady, Abu Bekr, ondan soň Abdullah ibn Uraýkyz aýtdy ki, bir ýagşy amniýet ýeri tapgyn diýdi. Şo ýerde bir demraslyk edeli. Ana soň Abdullah ibn Uraýkyz bulary bir ýere alyp bardy, bir dagdy. Belent dag, munuň aşagynda saýasy bardy. Hazreti Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu düşdüler, barsalar, ýaňky çopan goýunlaryny ýatyrjak bolupdy dagyň saýasynda. Hazret Abu Bekr Syddyk çopandan haýyş etdiler, ýaňky goýunlaryny aňyrtarsa diýip. Çopan goýunlaryny aňyrrak tartdy, azrak ýer galdy oturýanak. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam geldiler, Abdullah Abu Bekr Syddyk awal päkledi ýeri. Päg-u safa etdiler-de, şo ýerde oturdylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hemmesi düýeden düşüp, demras etdiler. Hezret Abu Bekr Syddyk aýtdylar, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem, siz pura gije safar etdiňiz we indem ýarym gün bolupdyr, eger istirahat etseňiz ýagşy bolar diýdi. Geliň siz istirahat ediň, men paýradarlyk eden diýdiler. Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu paýradarlyk etdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Abu Bekriň dyzynyň üstünde kellesini goýup istirahat etdiler. Takryban hili istirahat edenden soň Pygamberimiz ýerinden turdular. Abu Bekr aýtdy ki, indi gitme zamany geldi. Indi gideliň hereket edeli diýdiler. Ana bu ýerden hem Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam hereket edip gitdiler. Ýolda her kim alyndan çykýoty, karwanlar. Çyksa Abu Bekirden sorýortylar, bulardan sorýoty sizler nirä barýorsyňyz? Bul kim diýerdi. Abu Bekr köp merdim tanyýordylar. Çünki tüjaratlyk etýärdi. Abu Bekirden soraýardy, öňüňdäki kim, alyňdaky diýse, Abu Bekir Syddyk aýtýardy, meniň rahnamagerim diýerdi. O rahnamager diýip zahyran merdim düşünýärdiler, ýolbeletdir diýip. Lakin Pay Hazret Abu Bekiriň matlaby din lihazdan rahnamager. Ana bu diýip merdime aýtýardylar. Çünki Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam düýäniň awalynda, alynda, Abu Bekir yzynda ikisi dupuşda gidip otyrdylar bir düýede. Ana şödüp Hazret Abu Bekir bilen Pygamberimiz we onuň hanabadasy hili ýöridiler. Takryban 130 kilometr Mekgeden uzaklaşdy. 130 kilometr. Eger şiýeden hesaplasak Aliabat çabardyr. Ana şunça Mekgeden uzaklaşdylar. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam hop bir amniýet ýere ýetenti. Indem müşrikin Mekke o ýerlere tejawuz edibilmiýordy, o ýerlere barybilmiýordy. Başga kabylalaryň üstleri başga kabylalaryň gyşlaklary bolup galýardy. Ana şödüp, taryhda getirýär Resulullah sallallahu aleýhi we sellem, Ummy Ma'bad bir şair aýaldy. Ummu Ma'bad. Munuň nämesiniň üstünden bardylar, haýmasynyň üstünden. Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen ýaňky haýmanyň üstünden bardylar. Haýmada kança däne goýun duty, iki däne haýmaty takryban. Soň diýýär, haýmanyň gapdalynda bir arryk goýunam ýatyty, öljek bolup. Ana şu rakam halatda Hazret Abu Bekr ýerinden düşdüler, soň haýmadaka gygyrdy. Içinden bir garryja aýal çykdy, Ummu Ma'bed diýerdiler. Bul aýal çykdy, näme hyzmat bolsa? Abu Bekr aýtdy ki, biran iýer ýanak, içer ýan zadyňyz barmy ýa ýokmy diýdiler. Bul ýanky aýal aýtdy ki, hiç zat ýok diýdi, gaýrazyňky mana şul goýun. Bulam bolsa süýdi guryn, kamilen süýtden çykan diýip bö diýdiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam goýnuň ýanlaryna bardylar. Goýnuň emjeklerini owal syrdy, topurlaryny kakdy. Ondan soň kança defa sypalady. Aýaly aýtdy ki, sen okaraňy getir diýdiler. Aýal bardy-da içerden bir zat äkeldi, süýt alar ýanak. Aýal aýtdy ki, men owal aýtdym ki, munda süýt ýok, näme üçin muny gynýarsyň diýdi. Pygamberimiz elinden ýaňky okara ýa näme bolsa aldy zarfy. Goýnuň, emjeginiň aşagyna baryp pygamberimiz süýdüni sagdylar. Süýdüni sagdylar, mükemmel doldy ýaňky getiren zady. Soň pygamberimiz aýtdy ki, mundan iç diýdi. Ýaňky aýalam süýtden içdi, haýran galdy. Süýtden çykan goýun öljek bolup ýatan bul nirden süýt geldi muňa? Mujize tupul pygamberimiz aleýhissalamyň. Bul aýalam eşitdi. Ondan soň Hazret Abu Bekir içdiler, hanabadasy. Hemme içenden soň pygamberimiz aleýhissalam içdi, ýene bardy içinde. Ýene-dem goýnuň aşagyna alyp bardy, ýene sagdylar, ýene doldy. Pygamberimiz aýtdy ki, Mana indi muny özüň alyp goý diýdiler. Ýaňky aýal süýdi alyp baryp haýmada goýdy. Bulardan sorady, Sizler kim? Hezret Abu Bekr Syddyk razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Bizler musafir diýdi. Musafir ýola barýos, bizleri sorap oturma kimligimiz diýdi. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen mundan hereket edip gitdiler. Kança zaman ötmedi ki äri geldi. Aýalyň, äri eşdente, şu rakam şu rakam Mekgede bir adam bar, pygambermişin, gaçanmyşyn, oňa inam goýlupdyr bu zat eşdente. Äri geldiler, aýallaryna aýtdy ki, kaýsy iýerýän zadyň barmy? Aýal süýt getirdi alyna, äriniň. Äri aýtdy ki, bu süýdi nirden aldyň, goýunlar meň ýanymda te, bu ýerde gaýrazyňky bir gergin goýundan başga hiç zat ýok. Aýal aýtdy ki, bu gün ajyp bir wakyýa boldy. Ho näme? Iki däne, üç däne musafir gelende. Şonuň içinde biregi bolsa bir şair muny şiirinde ajap aýtýar. Bir warakýan şiir aýtýar. Bul şul Pygamberimiz aleyhisselam tarifini ki aýal ärine aýtýar. Aýal aýtdy ki men muhtasar aýtsam, aýal aýtdy ki ärine, men şunýan bir jawany bu gün gördüm. Onuň husnu jamalyýanak tahal men görem ýokdum. Şunýan bir akylly, şunýan bir farasatly, şunýan bir hüşşar, gaýry ozalam ba kamal insante. Bir ýatan meriz goýundan iki okara takryban süýt çykardylar. Hemme doýdy, lihaza pes gitdiler. Köp taryflar etdi. Äri aýtdy ki, durum tek sen diýdi. Kança nefer te? Asyl diýdi, ikisi muhim nefer eken, başga birem ýanynda düýäni saklap durdy diýdi. Abdylla ibn Uraýkyz aýtýar. Ana şulardy diýdiler. Äri aýtdy ki, fikir etýän şol ýaňky Mekgede gaçyp ýören, Mekgeýi merdim öldürjek bolup ýören adamdyr bul. Gapdalyndaky bolsa Abu Bekr diýerler, oňa Muhammet diýer, şuldur diýdi. Aýaly aýtdy ki, nämede bolsa maksat bakamal ynsan ekeni, haly ynsan däl eken diýip Pygamberimiz aleýhissalamy gaty taryf etdiler. Ana soň Resulullah sallallahu aleýhi wesellem bu ýerden ötdi gitdi. Indi geldik Suraka bin Malikiň kabylasyna. Suraka bin Malikiň kabylasynyň uzakragyndan Pygamberimiz aleýhissalam ötüp gitdiler. Suraka bin Malik merdimiň içinde otydy, gürrüň edip kowumlary bilen şul gep barada. Ki bizlere bir çans şüble geldi, 100 däne düýe özem urkaçy düýeden beriljek, Abu Bekir diýe, Muhammet diýe şony tutasak diýdiler. Eger şony tapsak ýagşy bolar diýip şul barada gürrüň edipdi. Ýaňky Suraka bin Malikiň kenizi geldi-de muny gygyrdylar. Suraka daşary çykdy, kenizi aýtdy ki, Men şu rakam sizleriň bähs edip oturan änak iki däne adamy gördüm diýdi. Nirde? Derýanyň, bahryň gapdalyndan ötüp gitdiler diýdi. Ana Suraka bin Malik indi herisem bar-da bir tarapdan, kowumlar bilmesin diýdi, sen meniň düýämi arka tarapdan çykar howlyň diýdi. Uzakrak çykaryp dur men özüm bararyn diýdiler. Suraka bin Maligiň uzyn neýzesi bardy. Neýzäni ellerine alyp, misliki bir çöle gitjek ýaly bolup daşary çykdylar. Kenizi düýäni taýýarlap durdy uzakda. Ana düýesine münüp hereket etdi. Ýaňky Suraka bin Malik atyna münüp. Atyna münüp bul hereket etdiler Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamy ýetip aljagy tutup aljagyndy bir özi bolan bolsa. Ana soň bardylar derýanyň gapdalyndan Pygamberimiz gidip barýarlar Suraka bin Malik gygyrdy. Pygamberimize Abu Bekr Syddyk aýtdy ki, Yzymyzdan bir takypça ýetdi ýa nädeli ýa Resulallah? Pygamberimiz aýtdy, Idama beriber ýoluňa. Suraka bin Malik gygyrdylar, Ýaňky aty her kança indi urýar, Pygamberimize ýetmekligine az galan, lekin at hereket eden ýok. Öýüne tarap haýdasa at gaýtýar, bu tarap haýdasa at gaýdan ýok. Soň Suraka bin Malik aýtdy ki, Ajyp gep boldy, bul nämekä diýdiler. Düşünmedi. Müşrikini Mekgäniň bir adaty bardy, şol adat bularadam täsir edenti. Ertir ir pillän işe çyksalar, bular üç däne tiri bardy. Birek tirde bolsa ýazylgy duty etmeli. Birek tirde ýazylgy duty etmeli däl. Bir tir bolsa haly bolýardy, haltaň içinde durmalydy. Ana indi şol tirleri çykaryp görýärdi ertir ir bilen. O ernewsi adamlaňky dene. Çykarýardy tiri eger ýazylan bolsa etmeli, şu gün iş etmeli ýany. Dükandarlyk, jellaplyk, dykançylyk etmeli, öýde ýatmaly däl. Eger etmeli däl çyksa etmeli däldi. Haly çyksa ýene çykarmalydy biregine. Suraka bin Malik diýer, haltasyndan tir çykardy ýazylgydy etmeli däl. Haýran galdylar. Indi etmeli däl boldy, gidibersin Tubaýt akydasyna görä. Ýok. Ýenedem bolmady. It tirdanyna taşlady, ýene garjap-garjap ýene çykardy. Ýene etmeli däl. Ýene haýran galdylar, ýene taşlady, ýene garjap ýene çykarsa, ýene etmeli däl. Üç mertebedem öz akydasyna görä tirde etmeli däl ýazylandy şol çykýardy. Suraka bin Malik aýtdy ki, Haýran galdym, bular näme ötýär diýip, atyny gamçylaberse, atynyň dyzyna çil gitdi ýere. Ýene gamçylaberse aýny biline çil at ýere çümip galdy mükemmel. Bolmasa gaty ýer tol, derýaň gyrasy. At garnyna çil ýere çümdüler. Ana indi Suraka bin Malik gördi ki ölüm üstüne gelýär. Aty ölmän galmýar. Bular gygyrdylar pygamberimize ki duruň, sizleri wasyta berýän şu akydaňyza diýip. Ana soň pygamberimiz aýtdy indi dur Abu Bakr diýdi. Abu Bekr aýtdy, Abdullah ibn Ureýkyza durundy diýdiler. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam durup yza garasa, Suraka bin Malik atyndan düşüp gelip çapalap geldiler Pygamberimiziň ýanyna. Aýtdy ki, Men bildim bu gün ki sizler barhak ekeniňiz. Sizler barhak sizler. Eger barhak bolmasa meň üstüme bul halat gelmeýärdi. Maňa hemkarlyk ediň ki atym çyksyn diýdiler. Ana soň munuň atam çykdy. Soň Suraka bin Malik aýtdy ki, Men sizlere näme hyzmat edeýin? Men sizlere näme hyzmat edeýin, ýagny, bu çaka çil hersu hawasa münüp, pygamberimi tutmak üçin gelip otyr. Hakykatlygyny bilip, gözi açylyp, indi aýtýar, näme hyzmat edeýin? Hezreti, pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, hiç hyzmatam etme. Şunçalyk iş etgin, senden bir sorasa, görem ýok diý, bes şunçalyk. Bilem ýok diýip aýt, ana şul seň ketde hyzmatyň diýdiler. Suraka bin Malik aýtdy, Belkül saý diýdi. Munçalyk hyzmat ederin. Ana soň Suraka diýe hereket etdi, pes öýüne tarap. Alyndan diýe kança atly çykdy, jawanlar agtaryp ýördiler. Çykdylar. Suraka bin Malik aýtdy ki, Alyndan çykyp, men pikir etýän ki, sizlerem şol iki neferi agtarýorsyňyz diýdi. Beli diýdiler. Bu tarapda ýok diýdi. Men aýny nir-nirä baryp geldim şübile diýdi. Lakin hiç kim görmedim. Bu tarap gidip oturmaň. Ana şöyle kançadan atlyn pes yza aýdap goýberdi. Ana şunçalyk hyzmaty Suraka bin Malik eden ti Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam barada. Soň diýer Resulullah aleyhissalam Kubada golaýlaşdy. Kuba diýip Medinäniň awwalyn karýasy bolýar. Ýaňky deşden ki çykdyň soň şo gelýär. Soň diýer Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýolda Burayda bin Husayb Aslami razyýallahu taala anhuga mulakat etdiler. Buňa mulakat edip, bulam tanydy ki, şul pygamber Huda we Abu Bekir, bular iman getirdi. Ýaňky nefer Bureýde diýen, iman getirdiler, 80 hanawadasy bardy munuň. Ýagny 80 öýli hanawadasy bardy, bir ýerde oturýardylar. Soň Bureýde diýer, gelip öýüne, hanawadasyna pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň dawatyny ýetirdi. Berhak pygamberligini düşürdi, düşündirdi. Hemme hanawadasy iman getirdi, amma göçüp barmady Medinä. Gazwa-i Uhuddan soň, üçlenji ýyldan soň, mükemmel bularam baryp, ýaňky Medinä jaba-jaý bolýarlar, Aslemiler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň hemişe söhbetini eşideli diýip. Ana şöýdip Pygamberimiz takryban kança günläp safar edip aýlanyp-aýlanyp Kuba girip geldiler. Merdüm hemme muntazirdiler. Musulmanlar, gaýry muslim, Medine merdum, hemmesi warhatady ki, Pygamber Hudanyň çykanyny eşdendiler, amma habar ýokdy ki, nirä bardy, nirä geldi. O bile telefon bolmasa. Ana şöýdüp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem kança günlerden soň Kuba girip bardylar. Merdumi Kuba, merdumi Medine hemmesi ýygnanyşandylar. Pygamberimize intizar şo ýerde. Enşalla ba'di kysmatda beýan ederis. We Hazreti Ali razyýallahu taala anhu ki yzynda galdylar fidakarlyk görkezip, üç günden soň Kuba gelip Pygamberimiz bilen bir ýere birigip, soň Medinä girip barýarlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.